Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar, qadrly aýdymsaz söýjüler we dinleýijiler. Mehriban arkadamyzyň saýasyny bütün dünýäde bolşýaly biziň bagtyar türkmen halkymyzym edýid arkadamyzyň daşyna berk jewisleşip täze ýyly, täze 2020-nji ýyly owadan aýdymlar saatlar bilen, şatlyk şowgunlar bilen, süýji arzuwlar bilen garşylaýar. Mehriban ýylyşlar hormatly tamaşaçylar, bizim owalar saatlaşan natlyk epleşigimiziň täze ýyl bayramçylyk sanyny ýadyk etdik. Elbetde şu görýän owadan saknaňyz paýtagtymyzda ýerleşýän Bostan Howly mebelleri dukanyny ýadyk edýär. Mehriban ýylyşlar, biz gepleşigimiziň başynda bize şeýle döwre wap gepleşikleri, şunuň ýaly owadan ýerlerde owalar saatlaşan natlyk gepleşigimiziň göçme sanyny şeýle gyzykly taýýarlap halkymyza ýetirmäge bize uly mümkinçilikler döredip berýän hakyň fiýlany, halkymyzyň hormatly ýyl ýaşul syp saýlany mehriban arkadamyzy, ustadymyzy, halifamyzy çäksiz alkyşlarymyzy aýdýas. Edýid arkadamyz, ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, tutýan tutumly işleriňiz elmidama rowaj alsyn. Siziň saýaňyzda bagtyar türkmen halkymyza diňe gowunlar ýar bolsun. Her bir bagtyar ojugy, arsgal döwlet, agdy berlik, bagtyarlyk arzu edýär. Mehriban ýylyşlar, hormatly tamaşaçylar, şeýle ýagşy arzuwlar bilen biz owalar saatlaşan natlyk epleşigimiziň bayramçylyk sanyna başlaýar. Elbetde owalar saatlaşan natlyk epleşigimiziň bu göçme sany mehriban arkadamyzyň tagallaty bilen açylan türkmen owady tele ýaýlymyzyň şeýle de paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat seýlgahynda ýerleşýän Aşgabat Medeni Din Jalyş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Elbetde mehriban ýylyşlar, bugünkü epleşigimizde de ýurdumyzda tanalýan halkymyzyň uly söýgü bilen dinleýän meşhur aýdymçylarynyň 4 sanyny biz gepleşigimizde çağırdyk. Elbetde olaram gepleşigimiziň dowamyny mehriban arkadamyzyň ilhamyndan nören owadan eserleri, şeýle de halipalarymyzyň dörejiligininden, aýdymçylarymyzyň öz döreden owadan aýdymlaryny jany sesini biziň owalar saatlaşan natlyk gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny siz üçin jany sesle ýerine ýetirip bererler. Aýdymçylarymyz sahnamyzda çağırmadan öňürti bugünkü gepleşigimiziň göçme sanyna gatnaşýan kompozitor sadanlar var, sadanly dostlarymyz var, halipa sadanlarymyz var. Gepleşigimiziň başynda ustad ýigitlerimiz bilen sadanlarymyz bilen sizi tanış edýär. Magtumuladyň Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň bagtyar talebi Ezerelli sadanlamy Aýmurat Oradow, şeýle de gitara saduralyny biziň halipa sadanlarymyzyň biri Akmurat Mämejikow, şeýle de zehinli kompozitor sadanlar bugün gepleşigimizde gatnaşýarlar. Saparmurat Teşnidow, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi Nepes Muhammedow, döwlet täşli şeýle de Maýa Kuleýbadyň Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly mugallimi kompozitor Arduw Hudaýberdiýew, şeýle de mehriban arkadamyzyň ak patat bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi zehini sadanlamy Azim Uly Babakanow, şeýle de ýene de bir halipa sadanlarymyzyň biri Kakajan Hojaqqaýew, şeýle de Türkmenow Hojalyk Uniwersitetiniň bagtyar talebi biziň zehinli sadanlarymyzyň biri Merdan Ataýew biziň gepleşigimizde halipalar, sadany ýigitler biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Indi orada mehriban ýylyşlar gepleşigimizde siz üçin owadan aýdymlary jany sesle ýerine ýetirjek aýdymçylarymyzy atlandyryp olary sahnamyzda çağırýar. Şu günkü gepleşigimizden mihman aýdymçylary mehriban arkadamyzyň tagallaty bilen Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly atlara eýe bolan iki sany biziň söýgüli aýdymçylarymyz Nurýagdy Rejepow, şeýle de Haji Ýazmamedow sahnamyzda çağırýar. Nurýagdy Haji gepleşigimizde hoş gördük. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Şeýle de mehriban ýylyşlar, hormatly tamaşaçylar, biziň ýurdumyzyň meşhur ýyllygy 2019-njy ýylyň parlak ýyllygy diýen adyň eýesi biziň söýgüli aýdymçymyz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi Azat Dönmeýew sahnamyzda çağırýar. Azat gepleşigimizde hoş gördük. Gutly bolsun, höwür köp bolsun, täze ýyllar gutly bolsun. Şeýle de mehriban ýylyşlar, hormatly tamaşaçylar, öz döwrüni, özüniň döreden ajaýyp aýdymlary bilen Türkmen sunuwatynyň taryhyna öz adyny ýazdyrmagy başaran biziň ustad halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Atabaýat Şarguliýewiň perdendi biziň söýgüli aýdymçymyz Kuwat Şarguliýew sahnamyzda çağırýar. Wagt gepleşigimizde hoş gördük. Ine hormatly tamaşaçylar, mehriban ýylyşlar, gepleşigimiziň şu bayramçylyk sanyny görýän biziň söýgüli aýdymçylarymyz siz üçin owadan aýdymlar jany sesle ýerine ýetirip berer. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmezden Türkmen owadyny
o wagtlar sağlaşanatly gepleşigimizde tomaş edin. Ýetler biz üçin taýýarlanan orna çagyrýas. Mehriban ileşer hormatly tamaşaçylar, biz o wagtlar sağlaşanatly gepleşigimizden bayramçylyk sanyny siziň bilen dowam edýäs. Ine bugun gepleşigimizden bayramçylyk sanyny paýtagtymyzda ýerleşýän Bostan Howly mebelleri dukanyny ýadgy edýäs. Elbetde Gahrman arkadamyň tagallaty bilen açylan Türkmenowa tele ýaýlymyň şeýle-de paýtagtymyzyň görküne gör goşup oturan Aşgabat Medeni Din Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Ne bugun gepleşigimizde de halkymyzyň gowur ulu söýgüle dinleýän aýdymçylary, Türkmenistanyň atgadanan artistleri Haji Admamedow, Nuriýady Rejepow şeýle-de halkymyzyň ses bermege satyny 2019-njy ýylyň parlak ýyllydy diýen formatly adyň eýesi Türkmen Döwlet Medeni Din Institutynyň bagtyar talyby Zehin aýdymçymyz Azat Dönmedow şeýle-de Türkmen sunuwatyny öçmejek ýyzgallaran bilen Ustad Halypamy Türkmenistanyň halk artisti Atawat Şargulyň perdendi bilen söýgüli aýdymçylarymyzyň biri Kuwat Şargulyň bilen gepleşigimizde ýigitler gepleşigimizde hoş gördük. Ine nesip bolsa sana aýmalja günlerden Mehriban arkadamyzyň tagallaty bilen Mehriban arkadamyzyň saýasyny Türkmenistan rowaşlygyň watanyny ýylyp atlandyrylan 2019-njy ýylymyda üstünlikli jemläp, täze ýyly, täze 2020-njy ýyly garşylar ýetip gelen täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun, arsyqly ýyl bolsun, sunwatda durmuşda da ulu üstünlikleri ýaranyňyz bolsun diýip gepleşigimiň başyny bir halkymyza ýüregiňizde beslen täze ýyl gutly bolmagyňyzy arzuwlagyňyzy eşdäýdi. Türkmende bir gowy söz bar, ulu başlar kiçik işler diýen içimizde ulymyz Haji. Mehriban arkadamyzy bagtyar Türkmen halkymyzy yetip gelen täze ýyl bayram bilen tüýsürümden gutlaýan. Täze ýyl arsyqly, bereketli, düşünmeli bolsun. Bizem gelecekde edid arkadamyzyň bize döredýän mümkinçilikleriniň gadyryny bilip, arkadamyzy, watanymyzy wasp edýän, owdan aýdymlar bilen halkymyzy begenler sip inanýan. Ýene bir ýoly täze ýyl gutly bolsun. Haji köp sag bol, arzuwlagyň hasyl bolsun Nuriýady. Sizden. Ama menem şurdatdan peýdalanyp, bize halypa bolup duran, ustad bolup duran, milliligimizi söýýän, Gahrman arkadamyzy, Mehriban türkmen halkymyzy yetip gelýän täze ýyl bayram bilen tüýsürümden gutlaýan, geljekki täze ýyl ähli türkmen halkymyza bagtyarlyk getirdim. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Halypalarymyzy terhene aldyran, sunuwatymyzy sarpalaýan Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Fursatdan peýdalanyp edid arkadamyzy, türkmen halkymyzy täze ýyl bayram bilen tüýsürükden gutlaýan, geljekki ýyl ýurdumyza arsyqal döwlet bagtyarlyk getirsin, üstünlik getirsin. Mehriban arkadamyzyň taýatyna toýlarymyz kän bolsun. Şeýle bolsun, arzuwlagyňyz hasyl bolsun. Şol toýlarda da täze aýdymlaryňyz bilen çykyş edip, şu sunwatda hatam bir uly üstünliklere eýe bolmagyňyzdan tüýsüremizden arzuwlaýas. Ne 2019-njy ýylyň parlak ýyllydy Mehriban arkadamyzyň şaha adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeni Din Institutynyň bagtyar talyby Azat Dönmedow arzuwlaryny dinlätimiz gelýär. Azat, bayramyň gutly bolsun, höwür köp bolsun. Sağ olun. Bizi şeýle fiýleglara münasip görýän, bizi ähli-wagtda döretmäne, işlemäne mümkinçilikler döredýän, bize halypa, bize görelli mektep ýoly bolup duran Gahrman arkadamyza tüýsürümizden sag bolsun aýdýan. Biz nähili üstünliklere bagtyarlygy eten bolsak Gahrman arkadamyzyň ihlasy bilen ýetdik. Menem şu pursatda Mehriban Gahrman arkadamyzy, türkmen halkymyzy tüýsürümizden ýetip gelen täze ýyl bayram bilen gutlaýan, täze ýyl näme arzuwlary ýetirýän ýyl bolsun, täzeliklere baý bolsun, täze ýyl gutly bolsun, düşünmeli bolsun. Köp sag bolun, arzuwlagyňyz hasyl bolsun. Size de täze ýylda uly üstünlikler arzuw edýäs. Maşalaňyň abad bolmagyny, arsyqalyňyda döwletiňde döwlet goşulmagyny tüýsüremizden arzuwlaýas. Indi gepleşigimiziň dowamyny aýdymsa söýjülerimizi şu pursatda bize tomaş edip oturan dinleýijilerimize bir näçe ýa gepleşigimiziň başynda da aýtdyk. Mehriban arkadamyň ihlatynyň dören şeýle bir gaýtalanmajak kämil derejedäki lezzetli eserler bar. Ol aýdymlar ädir jany sesse ýerine ýetirip berersiňiz. Halypalarymyzyň bize miras gallaran aýdymlaryny döwrümizde ödöreden aýdymlaryny ädir iýleşlerimize ýerine ýetirip berersiňiz. Şoň üçin Mehriban iýleşler başga ýaýlyma geçmeden Türkmenowa tele ýaýlymany o wagtlar taýlaşan gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna tomaş etmekliňizi dowam edin. Indi size bir sorak beresim gelýär. Aýdymy ýerine ýetirýän pursatyňyzda özüňizde bir içiňizde üýtgeşik buýsanjy oýurýan. Özüňizi hasam bir mertebe bildirýän aýdymman. Elbette bar.
Biz Kahraman Arkadamyň eserlerini buýsan çülen ýerine ýetirýäs, hem-de özümize bagyt bilýäs, mertebe bilýäs. Hem-de Magtumul atamyň sözlerine döredilen aýdymlar ýerine ýetirmäni gowurýar. Düşünükli. Nuri adı siz? Elbette beýmar Kahraman Arkadamyň döreden aýdymlary, eserleri, toýlarda, bayramlarda halkymy tarapyndan gazagan garşylanýar. Bizim şu Kahraman Arkadamyň döreden eserlerini aýtmagy özümize bagyt bilýär. Ýetip bolda şeýlede Mehriban Arkadamyň enelerimize, gelinlerimize, gyýylamyza ultar goýar. Enelerimiz hakda, ejelerimiz hakda döredilen aýdymlar gowurýar. Şolar hakda da aýdym köp döredilen gelýär, aýdasyn gelýär. Benim şahajyň Nuriýadyň aýdanlaryna goşulýan elbette Arkadamyň döreden bir näçe eserlerini özümize ýol ýörelik edinýäs. Şol aýdymlary toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirmekde buýsanç bilýäs. Mehriban Arkadamyň şeýle lezzetli eserleriniň öwrü köp bolsun. Mehriban Arkadamyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Hemmemiň bilişmedi ýaly Mehriban Arkadamyň saýasynda toýlarda, bayramlarda hemmemiň halka hyzmat edýäs. Elbette şo taýda toý bayramlarda ýaşlarymyz garşy alynanda da Mehriban Arkadamyň owadan eserlerini dören aýdymlar bilen garşy alýas. Kahraman Arkadamyň ähli aýdymlaryny, ähli eserlerini halkymyzdan bizem ýatdan bilýäs, uly söýgü bilen dinleýäs. Uly buýsanç bilen ýerine ýetirýäs. Mehriban Arkadamyň şeýle ihhlasyny, zehinini eýerip, bizem geljekde Kahraman Arkadamyza, halkymyza ak ýürekden hyzmat ederiz. Köp sağ olun. Ýigitler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elbette Mehriban Arkadamyň saýasynda şu istenlik ulgamdy, haýsy istenlik kärde zähmet çekmekligiňe garamazdan Mehriban Arkadamy biziň bagtyar türkmen halkymyz üçin, ýaşamaklygy üçin bolçuluk döredip berýär. Aýdym işlätimiz gelse-de, saat döredesimiz gelse-de, şol döreden aýdymlarymyzy gazygyny bilen şekile geçirip halk köpçüligine ýetirmäge Mehriban Arkadamyň tagallasy bilen açylan türkmen owady tele ýaýlym bar. Mehriban Arkadamyň tagallasy bilen açylan türkmen owady tele ýaýlymyň üstü bilen biz özümizi halka tanadyp bilýäs, halk üçin meşhurlygy ýetip bilýäs. Bize şeýle şertler döredip berýän Mehriban Arkadamyda bizim şähs alkışlarymyza aýdýas geljekde Edid Arkadamyň önemli ödep Mehriban Arkadamyz üçin, halkymyz üçin täze eserleri, owadan aýdymlar döredip, siziň döreden aýdymlaryňyzda mene şular ýaly gyzykly döwrewap, ýokary hili gepleşiklerde halka ýetirmekde size de üstünlük arzu edýäs. Mehriban Arkadamyza geljekde nesip bolsa agdy birlikde hemmemiz ak ýürekden hyzmat ederiz. Indi dile gelli, ýani özüňizem sözüňizde bellädiňiz Mehriban Arkadamyň saýasynda ýurdumyzda toýlanýan toýlaň bayramlaryň başam Edid Arkadamyň owadan eserleri bilen başlaýar diýdiňiz. Indi mümkin bolsa Edid Arkadamyň eserlerini häzir jana sesle gepleşigimizde ýerine ýetirip berersiňiz. Haýsy aýdymny aýdyp bermekçi. Mümkin garşy bolmasaňyz adat bilen hacı bilelikde Nuriýady bilen kuwat bilelikde Mehriban Arkadamyň ilhamyndan dören eserleri ýerine ýetirip bilersiňiz. Haýsy eserlerini aýdyp bermekçi. Biz adat bilen Kahraman Arkadamyň Leyl Taç hakda kırawaýat aýdymyny aýdyp beräýli. Bolýa, izinden Nuriýady siz? Hem kuwat bilen Kahraman Arkadamyň döreden bagtyň nur diýen aýdymny ýerine ýetip berär. Onu bu aýdymlary bizädir uly söýgü bilen buýsanç bilen dinlär. Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, biziň gepleşigimizde tamaşa etmekligiňizde dowam edin. Türkmen owady bilen galyň. Häzir ýörüýte Türkmenistanyň atgadan artisti Hacı Ýad Mammedow şeýle-de ýylyň parlak ýyllarda Adat Dönmeýow Mehriban Arkadamyň ilhamyndan ören Leyli Taçakda prowaýat aýdymny ýerine ýetirip bererler. Edil Ýsröt bolsa Türkmenistanyň atgadan artisti Nuriýady Rejep bilen biziň söýgü aýdymçylarymyň bir kuwat şarlygy bilelikde Edid Arkadamyň sözüne we sadyna dören Bagtyň nury diýen owadan eseri jany sesle ýerine ýetirip bererler. Dinläň, diýinçe alyň, lezzet alyň.
Yeller sıyıpamış saçını, yeller sıyıpamış saçını. Hani bakkarlar başını, men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Güleşinle yadı dönü, köyü köyde dönü, bir mülayim tadı dönü. Ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Bir mülayim tadı dönü, ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Göçüp girdin akıl kuşlar, bu baharlar batı kuşlar, bu baharlar batı kuşlar. Bahtı çünkü hiç kaçan işler, ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Gül içinde yağı dönüp, köyü köyde dönüp, bir malayım sağı dönüp, ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Bir malayım sağı dönüp, ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Gül yüzün görmene geldim, yar senin yanına geldim. Kalbimın fonlanmacık aydımı, bağıt kuşu götürülüp alafmana, üstümüze kanatlarını yaydımı. Ya bertinli güller, hasretinli sayrar, yılgırsın dünyamı, baktım nur ya
yayrar. Yağdır dinleyip güller, bağdır dinleyip kayrar. Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Güller, bağdır dinleyip kayrar. Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Yağdır dinleyip güller, bağdır dinleyip kayrar. Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Yağdır dinleyip güller, bağdır dinleyip kayrar. Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Yağdır dinleyip güller, bağdır dinleyip kayrar. Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Mehriban ileşer, hormat tomaşaşlar, owalar sağlaşan natly gepleşigimizde dowam edýäs. Edil siz şu wagt gepleşigimizden başynda Mehriban arkadamyzyň ilhamynyň syzylyp dören owadan eserleri biziň gepleşigimizde gatnaşan aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegine jany sesse diňlediňiz. Indi gepleşigimizi soraw-jogap arkaly dowam edelim. Ýörüýte dörejilik toplamy tarapyndan size taýýarlanan bir näçe sorawlar bar. Sorawlar size ýetirmek isleýär. Indi häzirki berjek sorawym üç ýöňde degişli. Tuwalamy Haji Nurýagdy 2010-njy ýylda Mehriban arkadamynyň tagallasy bilen Türkmenistanyň at gadanan artisti diýen hormatly ady eýe bolýar. Azat Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi şu ýylyň parlak ýyldy diýen ady eýe bolýar. Indi şu sunwatda gadanan şu üstünlüğüňiz bilen çäklenip toýlaryňyz bilen boluberýärmi ýa geljekde de bir sunwatda ýetmek isleýän üstünlükleriňiz bardyr ýa öňüňizde goýan maksatlaryňyz bardyr. Men maňa berilen bu üstünlügi iň ýokary derejede arkadamyzyň, halkymyzyň önemi hükmünü kabul etdim. Bu önemleri nesip bolsa geljekde hassa bilimi bek guşap täze aýdymlar döredip arkadamyzyň döredip berýän mümkinçilikleriniň ýerlikli peýdalanyp geljekde sunwatdaky üstünlügimizi hasam batyl dowam eder. Düşünükli. Nurýagdy siz? Menem hajiň pikirine goşulýan, sunwatda hiç gaçan çäklenme ýok. Näçe öňe ýöräp bilseň, özüňe de halkyna da üstünlük getirýär. Ýetip bolsa arkadamyň saýasyna elmeden geldiginden öňe ýöräp. Azat? Murat, ýylyň parlak ýyldyzy bolmak, bu sunwatda indigi ýerdiňi diýip pikir edýär. Elbetde sunwatda çäklenmek kemterlik bolsa gerek. Nesip bolsa ýene-ki ýyllarda arkadamyň, halkymyň hymmatynda bolup, has ulu söýge münasip boljakdygyma inanýarym. Bize mana näs geljekde hasam şu sunwat ýoluny, üstünlikli ýoluňyzy dowam edip dinleýijileriniň sanyny artdyryp şu sunwatyň taryhyny Atawa Şarguliýew ýaly ýyz goýan, at goýan halipa bagşylarymyz ýaly halipalyk derejeligine ýetmegden tüýsüremizden arzuwlaýas. Indi kuwat size de şeýle soraw bilen ýüzlenesim gelýär. 2019-njy ýyl tamamlanyp barýar. Täze 2020-njy ýyly Mehriban arkadamyzyň daşyna berk şewesleşip bagtyar türkmen halkymyz bilen süýjü arzuwlar bilen owadan aýdymlar saatlar bilen garşylar. Geljekki ýylla etjek işleriniz dogrusyny, öňüňizde goýan maksatlaryňyz dogrusyny bizi bilen dinleýijiler bilen paýlaşdyň. Elbette maksatsız, arzusuz adam ýok diýen. Bilýänsiňiz, toýlarda, bayramlarda kakymyň aýdymlaryny başardanmazdan halka ýetirýär. Geljekde de halipalarymyň aýdymlary bilen arkadamyza, halkymyza hyzmat eder. O täze aýdymlar bilen türkmen owazyna şekile geçirip şol aýdymlary halkymyza ýetirer. Indi şu wasyýetime öýlen bagşlar, abada milli syýahatçylykda olagynda ýazg edemizde dinleýijilere Mehriban hakaňyz Atawa Şarguliýewiň döreden Mehri Cemal diýen aýdymny şekile geçirjek diýip söz beripdiňiz. O şekilde aýdym taýin nesip bolsa ýylyň başyna
täze ýyl Sowat hökümini dinleýijilere ýetirir. Umuman täze ýylla aýdymçylarymyzdan, dinleýijilerimize, aýdymsa söýjilerimize täzelikler kän näjeýlemi. Bolýa, inni söhbetimizi jemläp, bugün bayramçylyk güni gepleşigimizden bayramçylyk sany ýaýlymda halkymyza ýetirilip otyr. Gepleşigimizde soraglary gysgaldyp aýdymlar uzaldyp aýdymlara geçelim we ýene de soraw jogap dowam ediberelim. Ýok, benim tapmaça wadylar. Gepleşiň bu sany ýokmy diýjek bolýar. Bar, ne adat dönmeden talip deňduşy zehini şahyr ýigdimiz Kerim Halydan ýelen bir näçe tapmaçalar bar. Tapmaçalara geçelim. Bolýar, tapmaçalara geçelim. Gepleşi hasam bir gyzykly bolar. Ýa tapmaçany okap berýän dördüňde de degişli jogaby arkaýyn aýdyp bilýäňiz. No başlarymy? Başlarymy aýtsa. Kim birinji aýtsa utukşoňa berýär diýeň. Onda ilkinji tapmaça şeýle. Öňküde ente başlamak am nerden biljek? Ne başlaýar? Öňkü dönem kemesin ýüreklaryň gysmasy ýyl şeýle bagtly gelsin. Goy geçilsin. Täzeden bir ýerde okany. Bolýar. Onu ünsert dinleýäs, tapmaça şeýle. Öňkü dönem kemesin ýüreklaryň gysmasy ýyl şeýle bagtly gelsin. Goy geçilsin. Täze ýylla ýaňy özüňde mardy we otyrdyňda ýurdumyzda täze ýyl döwletli Arfgalymy? Arfgaly jogap dogry, arfgaly. Inni umuman Kerim Halyň bize şu ýollan tapmaçalarynyň köpüsi täze ýyl bilen baglanşykly. Onuň üçin inni tapmaçaga geçýäs. Ören kiçi bolsa-da gitmez gyşda serçeler. Täze ýyla garaşyp guramaýar arçalar jogap dogry. Inni tapmaça şeýle. Ya gyýdynyň gyýdy ol, ya oglunun däl anyk bir zat anyk aýaz babaň agtygydyr. Akpamyk. Garpamyk. Jogap dogry. Hasyn serdin leýämmäden men orta jogap berýär. Madam medetli bolun. Döwülmesin kuraklar. Täze ýyl has bagtly bor, bir bolanyny ýürekler. Jogap dogry. Inni tapmaça şeýle. Biziň ýylla ýyllaryň gelişi hem başgaça has gyzykly bolar ýaly gel çödeli tapmaça jogap dogry. Dowam edýär. Aýaz baba garpamyk bu bayramyň seresi diňe şolaň elinde arçamydyň? Ýeti. Ýok. Çyrasy. Jogap dogry, çyrasy. Berekellah haçy. Indiki tapmaça şeýle, ünsert dinleýäs. Täze ýylyň bir şerti saklar puly sowmakdan. Çünki aýaz babadan bitýär ähli sowatlar. Jogap dogry. Inni ahyrky tapmaçaga geçýäs, ünserelim. Şadlyk şowhuna wetsenip bayramlar bolsun mübarek. Aşyklar arzuwuna gowuşup gelsin öýlerimize. Bäbek. Jogap dogry. Ana kuwadym berilen tapmaçalary jogaplandyp başardy. Bize tapmaçalaryny ýollan şahyr dostumyz Kerim Halyfa dörejilik ýoluny okuwuny ulusynlyklar arzuwlaýar. Geljekde de nesip bolsa biziň gepleşigimiz bilen işeň ara gatnaşykda bolup, hasam gyzykly tapmaçalaryny bize ýollap, mehriban arkadamyz halkymyzy döwrümizi wasp edýän owadan şygyrlarynyň hem höwrüniň köp bolmagyny tüýsüremizden arzuwlaýarsa, gepleşigimizi owadan aýdymlar bilen dowam edel haçy. Indi gepleşigimiziň başy edil häzir bir agyr çekul aýdymlara haýyş etjekkä mümkin bir gepleşigimiz hasam gyzykly bolar ýaly şowhunly bir joşun aýdymlary ýerine ýetirip berýän. Her ýeňiz bir aýdym. İsteseňiz bilelikde de ýerine ýetirip berýäňiz. Aýratynykdy. Bolýa aýdymlarym tanış edäň adat. Näle aýdym aýdyp berse? Söýg aýdym bilen, şowhun aýdym bilen dowam edäýär. Bolany ýigitler sizem her ýeňiz bir aýdym ýerine ýetirip berin. Mehriban ýylaşar, hormatly tomuşaçylar, gepleşigimizde dowam edin. Türkmen owadyny owallar saatlaşan natly gepleşigimiziň bayramçylyk sany ýigitlerimiziň ýerine ýetirjek owadan aýdymlaryna wetsenip dowam edýär diňläp diýinjary. Ýyl şeýle bagtly gelsin, goý geçilsin. Ýa bir gül gördüm, oňa söýgü, ýaş kalbama baky, duydy bir duýgy, sen adam bir tellem, kalmady gaýgy, aklym hayran alyp, görküm ýagül, diýady konul, öz güllerden, seýreken meni, gülerden, özüne güllerden, özüne
Dağdığın edeyim Sücüden tücü Lanet edimini Ol duygun gücü Yüreğe ornaştı Kaygılı üncü Var olup nurana Yaktığın ayağın Diyada konul Biz bu güllerden Seyri kemidi Güler yüzlerden Edremeye güllerden Edremeye yıllarından Reyta gülden senin Durkunu yağdın Sakir acayip Vaktını yandı Acayip görküme Bir tüdülür adı Görneceler yanır Yaşkın güldü Tağın olu tüygü Tahtına yağır Diyada konul Öd bu güllerden Seyrekim gidi Güler yüzlerden Ödreme güllerden Yıkıldı yıklarının Reyta gördüm senin Durkunu yağdın Dünyada konul Ödva büllerden Seyrekim Güler yüzlerden Edreme güllerden Yıkıldı yıklarının Reyta gördüm senin Durkunu yağdın Asman yüzünü yatsam adını Dörettin yarım Sevdiğin adını Aşkın cadısı Yaktı canımı Yar, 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 yar Asman yüzünü yatsam adını Dörettin yarım Sevdiğin adını Aşkın cadısı Yaktı canımı Yar, yar Dur Hatice Sözlerim dinle parça Dur Hatice Sevdiğim çıkmasın kuca Dur Hatice Yüreğim koyma önce yar Sevdiğimi dar Dur Hatice Sözlerim dinle parça Dur Hatice Sevdiğim çıkmasın kuca Dur Hatice Yüreğim koyma önce yar Sevdiğimi dar yarım canadı Doşun şölge Belle fağadı Yılgır şıngülü Kalbin yadıdı Yar, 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 yar Kara gözlerim yarım canadı Doşun şölge Belle fağadı Yılgır şıngülü Kalbin yadıdı Yar, yar, Dur Hatice Sözlerim dinle barca Dur Hatice Sevdiğim çıkmasın puca Dur Hatice Yüreğim koyma önce
var. Dur Hatice, sözlerim dinle birce. Dur Hatice, feywim çıkmasın puca. Dur Hatice, yüreğim koyma önce yar, feywim var. Dur Hatice, sözlerim dinle birce. Dur Hatice, feywim çıkmasın puca. Dur Hatice, yüreğim koyma önce yar, feywim var. Dur Hatice, sözlerim dinle birce. Dur Hatice, feywim çıkmasın puca. Dur Hatice, yüreğim koyma önce yar, feywim var. Asman sana, güller sana, dünyam sana, mengzeyer. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Asman sana, güller sana, dünyam sana, mengzeyer. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Alay sana güllerimi, sana soğut beni. Tarif edip gözlerimi, sevgi sözümü değil. Sen söyledin beni, benim seni, biz bile bağlı buluruz. Duysan mahremi, versen ellerimi, bile durmuş kurarım. Asman sana, güller sana, dünyam sana, mengzeyer. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Asman sana, güller sana, dünyam sana, mengzeyer. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Çadırı sevgimiz bile, tarihe girelim bile. Aşıklarımız hab olalı, anansınlar sevgimize. Sen söyledin beni, benim seni, de bile bağlı buluruz. Duysan mahremi, versen ellerimi, bile durmuş kurar. Asman sana, güller sana, dünyam sana mengzeyer. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Asman sana, güller sana, dünyam sana mengzeyer. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Sevgim sana, duygum sana,
ömrüm sana bağlı. Geçen akşam düşümde ya seni gördüm. Sarı gülü soğudu edip sen bana verdin. Alçaladım ben dizginip yerimden turdum. Düşünür aydın düşmeni beyleyirdin. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım bağırla derdim. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım bağırla derdim. Ayrılığın alameti gül olsa sari. Yakma ucum süyün gülüm gel seni bari. Men sevimin pervanı sen galatkari. Düşünür aydın düşmeni beyleyirdin. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım bağırla derdim. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım bağırla derdim. Deysem mündürsün dilimden gelir. Yapmasan aşığın namalar yalar. Sana deysem mündürsün dilimden gelir. Yapmasan aşığın namalar yalar. Düşünür aydın düşmeni beyleyirdin. Nur cemalım, nur cemalım bağırla derdim. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım bağırla derdim. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım bağırla derdim. Mehriban ileşler, hormat tomuşaçylar, owallar saatlaşan natly etleşigimizi ýigitler bilen, siziň biziň hem goýgorýan aýdymçylarymyz bilen bulan ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar bilen birge etleşigimizi dowam edýäs. Sorawlara geçelim. Täze ýyl arzuwlaryň hasyl bolýan bayramy, gowy birek-birege ýaşy dilegler, arzuw edilýän bayram hökmüni ýurdumyzda Mehriban arkadamyň saýasynda toýlanylýar. Indi soraw dördüňde de degişli. Täze ýyly diňe iki adam bilen geçirmeli bolsa kimler saýlardyňyz? Bemurat bu soraw berip oturanmatyň men jogam taýyn. Eger bellemeli bolsa ejem bilen kakam olardy. Hudaýa şükür bagtyar maşgalanma, ejemma çağalanma. Her ýyly bagtyar maşgalamyz bilen bilelikde geçirýäs. Şeýle bayramçylyklar, bolçulukda geçirmäne döretip beren mümkinçiligi üçin Gahrman hem Mehriban arkadamyza çäksiz sag bolsun diýen, Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, il ýurt behbetde alyp barýan işini ilmidama rawaşyk bolmagyny arzuw edýän. Sag bol, Haji. Hawa Haji dogry belläp geçdi. Mende şonuň kitem ýok. Mehriban kawlamyň, käbämiň orny tutjoklarym ýok diýen. Şoň üçin Mehriban maşgalamy bilen enem bilen çağaçyklan bilen täze bayramy belleýär. Düşnükli. Awa isleýän adamam ene tam diýip jogap berer.
elbette en atan orun tutacak yok. Birden Mehriban käbem çağızıklarım bilen her yıl üçüp geçiriyor. Benim atlı oradan ağanın doğraydı ya. Hiçbir insan en atanın orunu tutmaz. Şoň üçin dünyadaki ähli en ata ece kakalara uzak ýaş dileýär. Şolar balalarynyň bagtyna on ýaşasyn, balalarym şolara buýsan ýaşasyn. Elbette ýa-ni bellep geçişimiz ýaly en atalarymyza ulus arpa oýan gahrman Mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Elmidama arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun. Yüzünden ýylgyryş nur gitmesin. Jan sag bolsun. Köp sag bolun. Ýigitler arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mumman täze ýyl her bir maşgala bagyt getirsin diýip tüýsüremizden arzuwlaýar. Indi ýene bir soraw geçelim, sonra gepleşigimizi aýdymlar bilen dowam ederiz. Her kim arzuw edýär täze ýyl köp zatlaryň täzelenmegini isleýär. Aslynda täze ýyl bayramy täzelenişiň alamaty. Indi soraw şeýle täze ýyl üýtgemezligini isleýän zadyňyz bar. Nämäň täzelenip, nämäň öňkülügine galmagyny isleýäňiz? Täze ýyl. Hajy. Türkmeniň sadalygy, mehribanlygy, mihmanseýerligi, äleme belli häsiýetler mükädiýän. Goý ganymyza singen şu häsiýetleri hiç bir täze ýyl miýz etmesin. Nur ýagdy. Elbette ahlakymyzyň könüligine galmagyny islerdim. Sebäbi başlar belli bir derejeye ýetip başlandan ahlak kemäp başlaýar. Täze ýyl gelse de şu başlanyç ahlak bilen ýöňe ýörmek nasip etsin. Şeýle bolsun. Huwasy Türkmen halk aýdymlarynyň äheňleriniň üýtgemezligini islerdim. Sebäbi döwüresi tehnologiýa has güýçlenýär. Güýçlenýär saýynam aýdymlar biraz ýoýulýan ýarak bolupdyr. Täze ýylla üýtgemezligi isleýän dadynam şol. ne adadyň pikirini bilelim, sonra gepleşimiz aýdymlar bilen dowam ederiz. Ada Ýa-ni işler ýaly. Aganamam dogry jogaplar aýtdy. Meňem öz pikirimde Türkmen halkynyň başyna gelip gonan bagyt guşy hiç aşan üýtgenmesin. Elbette ýa-ni kuwat agam dogry aýtdy. Türkmen halk aýdymlaryny ýoýulmazlygyny isleýän ýene ýa-ni täze özçe öwüşgün berip, her başy özçe öwüşgün berip, täzelik girdip halkymyza sowga edip dursunlar. Täze ýyl arzuwam şo. düşünükli. Indi şu wagt özüňiz aýtdyňyz, ata-babalarymyzdan gelýän, halipalarymyzdan miras alan Türkmeniň ganyna singen meşhur Türkmen halk aýdymlary bar. Milli aýdymlar. Milli aýdymlarymyz bar. Nusrawy şahyrlarymyzyň sözlerine dören aýdymlar bar. Indi gepleşigimizde şolary ýaly aýdym getirdiňiz. Dogry. Dogry. Indi bir diýjek bolýanym sesem gazyşarça boldy. Bir hasam gepleşigimiz süýjär ýaly gyzykly bolar ýaly çekuly toýlarda, bayramlarda halkymyz tarapyndan istek bildirip haýyşda edilip dinlenilýän aýdymlardan mümkin gepleşigimizde ýerine ýetirip berersiňiz. Ulu höwüsle. Yap, ol koca senetkar baba gammarın. Hop, ol koca senetkar baba gammarın, mehriqlasından dören tutarım. Ay qaýgasa singen buzek gowen. Omadyyan ulan erer tutarım. Ay oğlun bagşayın, ay oğlun bagşayın, ay sakı bagşayın oğlun nokta oynani, şovul bagşayın
zamanına qaynaning Ay şükür bağışayın arnamet saylaning Mallağan kolunu hayran tutarım Ay perdelerine minglep mukam konumi Ansan oğlu seni dinlep kanumi Yanlarına kara dalin yanımı Böyle yaşlı bağrı giryan tutarım Ay necep yalan yapırlağın pendi Saklan baynamaz şimdi Ay hande uzanın usat perdenin Cebbar bilen bağı giren tutarım Bu Türkmenimin koşa koşa tacı var Bir mağtım ulu bir koşa tac Ay şol koca kudreti cahan halinar Şöhretin cahana yayran tutarım Mallağan kulunu hayran tutarım Barthalatim boylum sallanıp beşti Gözüm da daştı hali kurcunun Hey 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 Aklıma pardı besmen neylerim Hezrede canımda kalın kurcunun Örtü yaşlı giydi ala Koy zelvemin der kamatam daley Hey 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 Ay dişidirimin der levlerim bala Hayır türküy derler teli kurcunun
gel. Ya bahçesine şeyda bülbül ötüşme, ahırdım ben alam yara yetişme. Hey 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 hey. Derdim köptür derman koluma düşme. Öterelim çeden dili burcunum. Hem nadiyer değil hem yarım bağına, dolup işlemi piyadadın tağına gel. Ay gezem kapısına yar toğuna, men vurgum habibi kuli burcunum. Men vurdum Habibul Vurcunun ve men dalili. Yare yare canım yare, men vurdum Hizmet Karukuli Urcunun ve yar gele. Şükür inni yar mekanı görünni, vah gele görünni. Gözüm düştü sona duran yerlerine. Yarın bağı gülü sana görünni, vah gele görünni. Gözüm düştü sona duran yerlerine. Feleğinin elinden ağlar çekip, kara gözden yaşım dürkümünde gül. Hey hey hey, yarından ayrılıp her yana bakıp, vah her yana bakayım. Gözüm düştü sonan durun yerlerine. Hey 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 hey. Koşun ne yar deyip darin ağlayan, hoş odun acılar bağrımda ağlayan. Hey hey hey, şol sebepten pelek baltın bağlayan, vah baltın bağlayan. Ölüm düştü falan duran yerlerine.
Şol sebepten telep baltım bağlığın vah baltım bağlığın Gözüm düştü solan durun yerlerine vah gidin yerlerine Gözüm düştü solan durun yerlerine vah gidin yerlerine Orey Yar gelir Yanmış oduna, yanım oduna Gel yetiş tadıma, yetiş tadıma Yanmış oduna, yanım oduna Gel yetiş tadıma, yetiş tadıma Men qarasam gözleri cadını Şadilim, men aşığım Men qarasam gözleri cadını Şadilim, men aşığım Gel bugün hoşum, bugün hoşum Sen filgamlı başım, bugün gıyın başım Gel bugün hoşum ey, men bugün hoşum Sen filgamlı başım, bugün gıyın başım Men qarasam gözleri cadını Şad eylem men aşığım Men qarasam gözleri cadını Şad eylem men aşığım Şad eylem men Arap qal arqa zaynam ho Bol yürek para para qal arqa zaynam Qal arqa zaynam ho Gözüm düştü intizara qal arqa zaynam Seni duşurdu ıqlatım qal arqa zaynam Qal devran senin bilen hey qal arqa zaynam ho Leyle'dan çöllerinde bir koşulup yatanım Yığınanıp bildik duş ile elçimeyle tutanım Güler yüzüne aşık olup aşk oduna batanım
Bana arka zaynamo Ay titrek giden bundan ey Düşman vurmasın bizi Aşıklar piridir eyha Gerçekler korar bizi Takdirinden azap olup Yaşa doldurma bizi Benim murat kalsın Tek üçün şallım tabi Fadım sana kurban bulsun Hey Bal arkadaş aynam Asıp tükün tüver yar Aylanayın basından Hirlerin ulko alır Hilalların asından Ayanat bize zaman Küncü gövür diysinden Yüreğime tağı oyun hey Gidelerinde yaşından Bollirim paraley Hey Bağlı arkadaş aynam Bollirim paraley Hey Bağlı arkadaş aynam Hey Tiri duman budağı Toprak olur karadaşın ayrıldı Fil oluma dalıp akar budağı Siri dolup karadaşın ayrıldı Ayrıldı Bana korkuyla Madine'nin yurdunu Gayreti bir günlerin mirdini Adam olmayı diye bilmedi dirdini Dirdini Yürüp yanıp pisle yansın ayrıldı Ayrıldı Yurt derdine gider illenir dağlar Amar kaçıp varar bakın yaranlar Malip yurt gider bahil nadanır Uffa batar güzel kışkın ayrıldı Ayrıldı
ayrılsa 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 Mehrwan ile şer hormatly tamaşaçylar biz getmişimiz dowam edýäs. Indi dördüňde de bir sorak beresim gelýär. Bagşa aýdymçy sadanyny umumyň kalby sunugat bilen badaşan insanlara agdy berlik gerekmi? Gerek zat agdy berlik dogrydan. Indi Mehrwan ile şer Türkmenne gowy söýdem bar, agdy bere taňry berdi. Elbetde owalar sadaşan natly yapmışymyň şu bayramçylyk sany we Mehrwan arkadaşymyň tagallasy bilen açylan Türkmen owa tele ýaýlymyň şeýlede paýtagtymyň gorpuna gorp goşup oturan Aşgabat Meden Diýinjal merkeziniň guramagyny taýýarlap size ýetirilip otyr. Aşgabat Meden Diýinjal merkezinden hem ýürütini aýdymçylarymyza gepleşimizden ahyryny sowgatlarymyz bar, gymmat bahaly sowgatlarymyz bardy. Ýöne aýdymçylar maslahatlaşyp Mehrwan arkadaşymyň görellüsine eýerip ömrüni sunwata bagyşlan Ustat halipalarymyz bar. Şol sowgatlary Aşgabat Meden Diýinjal merkeziniň gymmat bahaly el telefonlaryny, tergülşemenlerini, süýjülük sowgatlaryny, o halipalarymyzyň iş ýerlerine, döwletli ojaklaryna baryp aýdymçylarymyz ýa-da sowgatlar gowşurarlar. Şol pursatlara mine biziň dörejilik toparymyz ýadga geçirdi. Şol pursatlary ýa-da size ýetirýär, siz tomaş ediň. Soňra gepleşimiz ýene-de soralar bilen, aýdymlar bilen dowam ederiz. Kaka durdağı. Halife alomay.
Aleyh assalamu aleykum. Waaleykum Yana orada taada yıllar kutlu bolsun. Düşümlü bolsun, bereketli yıl bolsun. Yürüyte biz Türkmenova tele yayılımında o vaadlar sağlaşan atlı yaplaşımızın bayramçılık sahanını yazık ettik. Elbette aşağı meden deyin jalş merkezinin adından yürüyte bir yigitler bilen sizin oğucuğunuza gelip ilkavar taada yılını kutlarlıydık. Sonra mine yigitlerin adından size bir bayramçılık soğukotları var. Mümkün olsa kabul etseniz. Yürüyte Türkmenistan'ın atladınan artistin Nuri Adı Recep size qımmat bahalı o el telefonunu qoşurya nesip etsin. Ne de yürüyte yurdumuzda şokolad önümlerini öndürýän tüýjülük kärhanasynyň altynda tüýjülük kärhanasynyň adyndan o tüýjülük sowgady. Ne ýylyň parlak geldi. Azat dönmeýär o. Adyndan şu tergül çemender kabul etmeňiz haýyş edýär. Sağ olun halipa. Şu owadan güllüň, owadan marşal durmuşyň diýelim, dam owadan var halipa. Ene döwürdeşiňiz Türkmenistanyň halk artisti Ataway Şargulyýewiň perdende Kuwatçanyň adyndan Kuwat Şargulyýewiň adyndan geljek ýylyň bir süýjülükli bolmakly arzuwlam ne süýjülük sowgady. Bu oglan ne paýtagtymyň görküne görk goşup oturan Aşgabat meden diýin jalş merkeziniň hünärmeni Bagtyar. Ene ýörýte sizi maşgalaňyz bilen mihmançylyga çagyrýar çakylyk hatyny kabul etseňiz. Inha oğlanlar biz hiyelap gelip men oğjama gelip meni begendirdiňiz. Ina şu bizim bagtyarlyk döwrümizde tuwalama Mehriban arkadağımyzyň ünnegi bilen, şonuň himayeti bilen tuwalama sonu otumuz ösýär. Ýaşlamy tuwalama ýüze çykýar. Inha ne gözel ýurdumyzda belli yigitler ýaşlaň arasynda şöhrat gazanan, awry gazanan yigitlerimiz alyp gelipsiňiz. Men gaty begendim şol zatlara. Halipa diýip geldiňiz. Bizim Mehriban arkadağımyzyň şu şagirt halipaçylyk däwini eýeriň diýilýäniň şonu şumat şo däwimi dowam etdirýärse. Ene şu geljekde de şeýle bolsa, näme ýurdumyzda ýene-de bagşlanmaz, aýdymçylarymyz köpeler. Sebäbi sizin aýdýan aýdymlaryňyz tuwalamy şadýan aýdymlar. Sebäbi bagtyarlyk döwründe ýaşaýas. Şonuň üçin şadýan aýdymlary köpeldiň, aýdymlaryňyň üstünde köpürek işläň. Ýaşlaň töýgüsini gazany berin, durmuşda awraýalyň hemmeňize. Şu pursatdan peýdalanyp, hormatly ýyly ýaşlymyz, hormatly prezidentimiz Mehriban arkadağymyzy ýetip gelen täzilimiz bilen tüýsürümden gutlaýan. Näme Mehriban arkadağymyza ýylymyz üçin, halkymyz üçin, ýurdumyz üçin alyp barýan ägirtul işlerine üstünlükler hemrasy bolsun. İşi urawaş bolsun, belent başy aman bolsun. We hemme halkymyzy, hemme soňa diýşärlenmedi tüýsürümden ýetip gelen täzilimiz bilen mübarekleýän. Goý her bir halkymyzyň, her bir raýatymyzyň ojaklaryna şu täzilimizde arysgal bolsun, arahatlyk bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Köp sağ olun, qaqa durda, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, siziň janyňyz sağ bolsun, maşgalaňyz awat bolsun, sowgatlaryňyz nesip etsin. Arkadağımızın sayesinde de gelecekte näme bir şu aýdymsa däleminde şagirtler bilen özüňiz bir halka arkadağımyza hyzmat etmekde de ul üstünlikler arzuwlaýar. Ruhsat bolsa biz ýöräýli, ýolagçy ýollaýar diýip. Ene Mehriban ýyleşler hormatly tamaşaçylar, biz halipalarymyza, gutluwlarymyzy, sowgatlarymyzy gowşurmaklygymyzy dowam edýäs. Edil bizine kärdeşler bilen, aýdymçylarymyz bilen Mehriban arkadağymyzyň ýaşlyk ýyllarynyň geçen ýerleri, at çapyp göreş tutan ýerlerini gepleşigimiz dowam edýäs. Şu mukaddes toprağa gadam basaňda şahyryň şu tetirleri ýadyňa düşýär. Erleri, şiirleri veren Göýekdepe, äleme iýinirdi arkadağı oglun. Bugün döwlet gurup Bagtyar kalbyny jemläpdir pederleň dogmyn. Babaryp buýsanyp merdem ogluny belent köpet dağı döşger otyr. Bu meskenne şehit bolan ärleriň arzuwlary onu belende ýetir. Asly dağ kişiler depe öwrülmez. Şiirleriň balasy şiir bolup dogur. Merdan alan kowmy arkada ogly halkynyň kalbyna är bolup sygar. Ahlasyňyz, anamyňyzy ödemek, döretmeklik biziň bilen arkada. Güneş dogsa ýalkym saçar äleme. Aqbal nurdur. Siziň bilen arkada. Mehriban arkadamyz, janyňyz sag bolsun.
ömrüňiz uzak bolsun, tutýan tutumlaryňyz elimiz rowaj alsyn. Gahrman ogly dünýä beren mäli kulagymyzy, oglawat ejemizi uzak ýaş dileýäs. Oy Bagtyar Enata gahrman oglullarynyň halkymyz üçin gazanyp berýän beýik ýeňişlerine gowanyp ýaşamak üçin beýik bir bar. Mehriban Enata uzak ömür, uzak ýaş bersin. Bagtyar ýurdumyzda toýlarkän bolsun neşeýle ýagşy arzuwlar bilen mehriban ileşir. Biz ýolumyzda dowam edýäs. Türkmen owazyny biz bilen galyň. Ene ýigitler Türkmenistanyň halk artisti Oradgul Abbasowaň zähmet çekýän teatryna da geldik. Häzir Halipa biziň gelýänligimizden habarsyz. Ýürüýte teatryň dörejilik topary sahna taýýarlady. Mümkin bolsa baralyn sowgatlarymyz gowşuralyn Halipanem täze ýyl bayram bilen gutlalym. Ene mehriban tomaşaçylar, hormatly ileşler, biziň Ustat Halipamy Türkmenistanyň halk artisti öz ömrüni sunwata bagşlan Halipa Oradgul Abbasow biziň gelýänligimizden habarsyz. Ene duýdansyz biz häzir aýdymçylarymyz bilen Halipanyň ýanyna barýas. Tomaşa edin. Oradgul assalamu alaykum. Häzir ýylyňyz gutly bolsun. Düşünmürdüm. Gelin oğlanlar, gelin. Assalamu alaykum. Gelin salamlaşın soň sowgatlar bolsun. Bular tanansyňa? Tanıyan onu atlar yatmış. O wagtlar saatlaşan atly ýetmişimiň bayramçylyk sanyny ýazgyda oturduk. Ondan ýigitler bir mehriban arkadamyzyň görellesine eýerip bir arkadamyz Halipalara hormat edýär. O şaher paýlaryna hormatly atlarda bizim şu mehriban arkadamyzyň görellesine eýerip bayramçylyk gününi bir Halipalarymyzy begendirelip, käbirleriniň ojaklaryna, siziň iş ýeriňize gelip ýürüýtede sowgatlar bar. Ne kuwadyň elinde Aşgabat Meden Diýinçaliş Merkeziniň adyndan gymmat bahaly el telefon kabul edin. Ne hajy? Tamam, tuolun täze. Altınlar tüýjülük kärhanatyň adyndan tüýjülük durmuşyňyz tüýjü bolsun. Täzeňiz gutly bolsun Halipa. Azat dönmedi. Halipa Oradgul elmida masda en gowzatlar arzu edýän janyňyz sag bolsun, durmuşyňyz hem tüýjü bolsun. Elmida aramyzda başyňyz dik bolsun. Täzeňiz gutly bolsun. Geçiňiz haklar. Aşgabat Meden Diýinçaliş Merkezi artjaklaryňyz bilen bile lezzet tagamlamadan dadyk etmegini çağırýar. Diňe bir daatmalarly ýürüýte naharlanmak üçin çakyly haty. Issenlik wagt Aşgabat Meden Diýinçaliş Merkezine baryp, iýmeli, içmeli, şatlanmaly, owa diýinç almaly. Özüm mugut. Ölme. Soyar o kenarına. Gözüňizden emişe begençe ýaşlar aksyn, janyňyz sag bolsun. Yine de kän ýyllar arkadamyza, halkymyza şu teatrda özleňiziň täze sahna oýunlaryňyz bilen çykyş etmekde de ul üstünlikler arzu edýär. Täze ýylyňyzda ýene bir ýola gutly bolsun. Sağ olun. Gaty begendim. Şu hormatly arkadamyz öz watanymyza, halkymyza hyzmat etseňiz, öz watanymyzy wasp edip bütün dünýä ýaýsaňyz, arkadamyz bilýär, düşünýär, hemmesine şu halka hyzmat eden adama ulu hormatlar goýýar, terpaýlar ýapýar. Umuman şu watana, halka, şu diýara hyzmat etmeň özü bir ullukan bagyt. Ulu bagyt. Şu bagta bizi kim getirdi? Hormatly arkadaşymyz etdirdi. Şu ýurduň, şu watanyň, şu hormatly arkadaşyň kadryny bilen. Depeňizi terjediň. Ýoluňyz ak bolsun, ýollaşyňyz hak bolsun. Hormatly arkadaşymyzyň şu watan üçin, halk üçin, dünýä üçin, şu halkyny ulu menzillere galdyrmak üçin giýjesin, günni de işleýär. Edýän işleri, rowaşlyklara beslensin, jany sag bolsun. Allah'tan watanymyzyň abry mınnanym belinde galdyr.
silah geleniňizde sag bolun, taňry alkasyn öňümizde ullakan bir täze ýyl bayramçylygy. Täze ýyl bayramçylygy ýylda bir sapar bolýar. Onam hormatly arkadaşymyz häzir giýjesine ýurdumuzy görýäňiz mi näil bedäpdir, he? Allah'tan şu hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun. Size de ajaýyp aýdymlary halka ýetirmeňizi arzu edýän hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun. Allah'tan ömrü uzak bolsun. Şu edýän işleri halk üçin, watan üçin edýän işleri diňe rowaşlygy bersin. Köp sağ olun. Oradileje. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Düşümli bolsun. Ýemmäňiz täze ýylyňyz gutly bolsun. Janyňyz sag bolsun. Inniki ýyllarda hormatly arkadaşyň saýasynda inniki ýyllarda Hudaý ýetirsin. Şeýle bolsun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi halipa biziň ýene-de başga barmal ýerlerimiz bar. Wagtymyzam şäkli ruhsat bolsa biz ýöre bereli. Ruhsatdyr balanam. Işiňiz oň bolsun. Köp sağ olun. Mehriban ýeşler hormatly tomoshaçylar, ene ýigitlerimiziň ellerine sowgatlar. Häzir biz Türkmenistanyň halk artisti Cemal Sapar bilen ojagyna geldik. Halipa habarsyz. Häzir duýdansyz ýagdaýda barar, bayramçylyk bilen gutlar. Hemem sowgatlarymyz gowşurar. Ýörüň onu. Halipa biz Türkmenowat tele ýaýlymyny. Salamu alaykum. Mümkinmi? Gelin. Halipa, bizene Mehriban arkadaşymyzyň tagallaty bilen açylan Türkmenowat tele ýaýlymyzyň şeýle de Aşgabat Medeniýet Ýaş Merkezining bilelikde taýýarlamagyny owallar saglaşanatlyk etmešimiziň bayramçylyk sanyny ýazyga edip otyrdyk. Onuň bir pikirlenşdikde gelin şu bayram gününi Mehriban arkadaşymyzyň görelmesine eýerip bir halipalarymyzy hormatlap, ojaklaryna, iş ýerlerine baryp bayramçylyklar bilen gutlap şu sowgatlar bilen begenler aýlyk geldik. Mümkin bolsa sowgatlar kabul etseňiz. Ene Türkmenistanyň atgadandan artisti Nuriýady Rejepowyň adynyň Kuwat Şarguliýew. Hajiýat Mammedow hani Altynnaň Süýjülük kärhanasynyň adynyň süýjülük sowgady bar diýdiň. Hazan süýjülükde gatnaşaly. Allah'dan tetiňiz şu balýaly süýjýaly arkadaşyma melkem bolup bardym tetleňiz. Şeýle de Azat Dönmez Fiorita ne sowgady bar. Aşgabat Medeniýet Ýaş Merkezining adynyň. Sag ol balam. Näside sowgat täze. Medeniýet Ýaş Merkezinde artjak bilen, sazyk bilen, maşgalaryň bilen Medeniýet Ýaş Merkezinde bir süýjülük tagamlar bilen naharlanmaga mugtşap, mehmançylar çağırýarlar. Bagşy bolsaň gowy he. Geçin oglanlar, bir geçin yerleşin, gelin men ýanymda gelin. Indi halipa sowgatlaryňyza nesip etsin, täze ilem düşümli bolsun, ýurdumyza bagyt getirsin, yrsygal getirsin, döwlet getirsin. Ne Mehriban arkadaşymyzyň her ýyl öz atlandyrmasy bar da, bu soňçly atlarda ýa-ni bu ýyl Türkmenistan rowaşlygyň watanyny ilip Mehriban arkadaşymy tarapyndan atlandyryldy. Hakykatdan hem 2019-njy ýyl uly rowaşlyga wetsenen bir ýadymyzda galjak ýyllaň biri boldy. Täze ýyl gutly bolsun, bir bayramçylyk gutlawlaryňyzy beýan etseňiz. Sag ol, Bümratça, nähil bagty, projekty, diňe aýdymçy derejeli adamlar oturmak. Bir tatsagyň maşyna, şoňam aňyrtynda Mehriban arkadaşymyzyň alyp barýan adalatly bir tiýatraty, agdybirligi, diňe arkadaşymyzyň bar arzuwy, maksady halky bir-birini dogan dost bolup, ele berip, otun o dişkärlerimi, döredüjülgi işkärlerimi, uluty uly ýerde, kiçi kiçi ýerde bir ele berip, diňe ýurdumyzdy, şu ýurdu wasp edip, täze aýdymlar döretmäni, bizden etýän kiçijek bir garaşýandaty, kiçijek garaşýandaty, bir täze eser döretse Kemrajan, bir gowy aýdym aýdyp çykdy Azatjan, Hadyjan, Kuwatjan, şu her aýtdy öz ýerine durup bir şu ötüp barýan asuda parahat ýurdumyzda öz sesimizi goşdyk. Ine biziň arkadaga uly terpaýymyz şol. Şu biz özümiz bir kiçijek iş bilen arkadagymyz şol edýän kiçijek işimizde de uly terpaýyny ýapýar. Ýurtda döredüjülük adamsy bolup ýaşamak ýaly gowy kär hünär ýok. Sebäbi döredüjülük adamsy diýlenni döretmedik günüň sen durmuşda ýaşamadyk günüň hadydan şeýle dämi? Azatjan, hükman her gün bir oýanamyzy şu nädip halky begenler her
Şu nädip arkadağıma bir dörüdjülük sungot bir tirpayny yaparkak diýip turýanda. Şonu etmek üçin ýurtda dörüdjülük adamlaryna hemme zat üpçün edilen. Ýurtda joşmak üçin asman atudylyk gerek. Ýurt parahatçylyk gerek. Arkaňda da şular ýaly gadaryňy bilip aýatyny saklap apalap oturanam arkadagyň gerek. Biz aý diýsek ol arkadagyň bizi bir uly bir işeden ýaly şeýler uly ýylgyrma bilen, şatlanma bilen kalbyny ortaga goýup bize bir holmasylyk etýär welini onuň ýene-de joşup gitýän. Şu zatlar şu günler dagan şähere akşamna çykýansyňyz, toýdan gelýänsiňiz, toýa barýansyňyz, dost ýary biz ýurdun diýen gözelligini asmanyň ak ýyldızlary, patrak ýaly ýyldızlar ýeri düşen ýaly. Bizim öz ýerimizi, ellerimizi ele goýup, bir-birimizi uludan kiçe barýymyz, elimizi ýüregimiziň üstüne goýup, arkadagy ýurda hyzmat etse, köze ýörüni görüp oturýarsyňyz, at gadanan artistler, bir ustatlamyzyň ojagy gelecekki at gadananlarymyz adatçan ýylyň parlak ýyldyzy sebäbi arkadagy iqrar etdi. Şu tele ýaýlyma çykmaň özüm arkadagyň kalbyna ornuňyň bar diýildi şu balalar. Özüm näme? Bize bir bütün halka da goloy. İnsanna arkadagymyz bütün halkyň ýüregini ýöne biz üçin döredijilik işgärler üçin hasam goloy. Biziň gönnen özümiziň halipamyz, ustadymyz bir tutup alyp oturanlar çeşmeň bolara. Şu ýygy oturmayan çeşme bir ýerde. Ine şolar ýaly biziň çeşmeýimiz. Özü bize ýol görkeziji ustadymyz. Nädip aýdym aýtmaly, nädip saat çalmaly, nädip saz öğretmeli, nädip şygyr ýazmaly. Hemme şu beýik insanyna ýerleşenne. Onuň bize diňe biz sungot bilen begendirmesek onu biz arkadagymyň bugurup beren ýurduny özümiz türkmen diýip alyp barmaly bolarys. Türkmenligimize büýson ýasa. Şu kärden aýyrmasyn, arkadagdan aýyrmasyn. Biziň ýeketek arkadagymyz, başymyzyň täji. Şulaň bar zatyny bize bahş edip oturan edi arkadagymyz. Ömür uzak bolsun. Täze 2020-nji ýylda her aýtdymyzyň bir aýtsak aýdymyz, her bir aýdymyz şoň ömrüne ömür goşdun. Saglygyna saglyk goşdun. Ine bizden arkadagyma öňümizde goýan uly iş planymyz diňe begendirip bilsek, buýsondyryp bilsek, ine bizden garaşýan zady. Şu arkada begen buýsonsa bütün halkyň begenligi, ýurdun begenligi. Ýurdumyzyň toýuna ýaraň, watanymyzyň toýuna ýaraň, arkadagymyzyň toýuna ýaraň. Şonu belent uwazlaňyz, bilbil ýaly saýramak. Hemmeňiziň ömrüňiz uzak bolsun, ojağa wadançylygy, ojagdy berçiligi, Allahjan diňe toýlarda görşeliň. O menem edil eneňiz ýaly öňüňize düşüp, näme maslahatyňyz bolsa, näme bir soratyňyz gelen zat bolsa, mudama şu gapymyz açykdyr. Öz eneňiziň öýüne gelýän ýaly gelip bilersiňiz. Täzeýiňiz gutly bolsun Halipa, arzularyňyz hasyl bolsun. Iş bir gadal aýdaýyn istaýdy. Başdyna onu şol gadal bilenim biz owa söhbetde şumuz jemläp beýle Halipalaň ojaklaryna ýola düşäli ruhsatlarda. Onu gadal çekelim. Hoppa ha döwletliň ojagy açalma tutarçagy döwletliň ojagy açalma tutarçagy arkadagym toy tutýar gindene ýazma saçagy arkadagym toy tutýar gindene ýazma saçagy Hayradan dutarın ya hayradan dutarın ya hayradan arkadagym toy tutýar toy habarına yayradan arkadagym toy tutýar toy habarına yayradan kaşlarym garatyn öpeýin aratyndan
arkadağı Musulman balasından Uzağa yaşa arkada Toylara kutlu bolsun. Mehruan ileşer hormatly müşahiçler, biz Türkmen owadyny owallar sağlaşyny atletleşigimiziň bayramçylyk sanyny dowam edýäs. Halipalarymyz, ýigitlerimiz bilen şeýle bir begenler ýaz. Häzirim inniki begenlerje halipamyz ne Mehruan arkadamyzyň tagallasy bilen şu ýyl Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsyan adyň eýesi Türkmenistanyň halk artisti Atagelli Garyagdyplan ojuna barýas. Biz bilen galyň, gepleşigimize tomaş edin. Ne ýigitler Medeni şäherçesinde 123-nji jaýda geldik. Bu ýerde Mehruan arkadamyzyň tagallasy bilen Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy diýen adyň eýesi Atagelli Halipa Atagelli Garyagdyp bar. Häzir mümkin bolsa halipalara da sowgatlarymyzy gowşuralyň. Atagelli, assalamu alaykum. Häzir ýyllar gutly bolsun. Mümkinmi? Mümkin. Gelin. Kän garaşdyran nälerse? Yok, gelin. Tuvalet. Salamu Halipa. Gelin de geçerim. Täze ýyl münasibetli Mehruan arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen owady teleýaýlymyz şeýlede Aşgabat Meden diýen jalş merkezi bilen birlikde gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny ýadyk edýäs. Gepleşigimiziň arasynda da ne ýigitleň öz teklibi, pikiri bir gepleşigiň arasynda halipalaryň ojaklaryna bar, bir olar täze ýyllar bilen gutlap ýürüýte Altynnaw Süýjülük kärhanasynyň adyndan Aşgabat Meden diýen jalş merkeziniň adyndan tergülçemenler, çakyly gaty, gymmat bahaly el telefonlar gowşuralyp size geldik, sowgatlar kabul edin. Tawarın zany tawar. Halipa ana Süýjülük Altynnaw Süýjülük kärhanasynyň adyndan. Sizde Ulluhan ismini vardy diýen zany tawardy. Ýyň gowedar. Şugulun owadan noya dormuşyňda owadan mı? Ay tawardy. Emre odak kon zany tawardy. Tuweleme gasy begenýän gownýan. Onlar tawardyň. Tanaýandyňa? Tawa. Halipaň ogly. Tuweleme gutly bolsun. Täze ýylyňyz ne gymmat bahaly el telefon. Oho, ay tawarlar. Şia gerekdi maňa, şia gerekdi. O habarlar geldi. Tawar. Tawar nimje. Ýylyň parlak ýyldy azat dönmedi. Oho, alasan tuweleme. Ullahan üstünlük arzu edýän jany tawardyň. Tawar, taňral kasyn, ömrüňiz uzak bolsun. Inni bu oglana aýdymçy däl, ýöne telekeçi, Aşgabat Meden diýen jalş merkeziniň hünärmeni. Ay berekellah. Çakyly gatyma. Tuweleme. İmzan. Çağlar bilen artdyjaklar bilen Aşgabat Meden diýen jalş merkezde öýlänlik, akşamlyk naharlaryna çagyrýar. Ay sawara, tuweleme. Hormat hökümünde. Ay berekellah imzan. Mugut naharlanmany. Ay tawarın zany tawardyň. Ýetir geçiň al. Geçiň. Ýene bir ýola täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli bolsun. Mevde Ulluhan töýgü bilen, çyn töýgü bilen ýüzlenetim gelýär janyňyz sag bolsun. Siziň öňüňizde bagtly durmuş bar, bagtly zamana bar. Şu derejelere bir ýetiren bir hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen biziň bir eşretli zamanamyz edýän işlerimiz, konsertlarymyz, umuman durmuşda ýurdumyzda ýaşap awraýalypdanım şu derejeye ýetmegimiň aňyrtynda hormatly prezidentimiziň uly alada fiýatyrda. Şonuň üçin hormatly prezidentime men elmydama minnetdarlygymı çägi ýok, ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, dünýä derejesinde, ýurt derejesinde edýän işleri elmydama amalaşdyn, ýurdumyz parahat bolsun, şahjyklarymyzyň jany sag bolsun, asmanymyz duru bolsun, hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun. Köp sag bolun. Mümkin bolsa ýüregiňizde has ýakyn aýdymdan bir ýerini kyn görmeseňiz, ýerine ýetirip berseňiz, soňandan biz ruhsat berseňiz ýolagçy. Baş üstüne. Meyilfinde çıksam seyrana Türkmen sehrafeyim aldır günlerim Başım ibadetim koyar hayrana Benim dağlarında İğnen
yelleri başı gıbaberi Vayyar hayrana Elin dağlarında İğnel yelleri Lay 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 Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, ine biziň häzirki gelen ýerimiz Mehriban arkadamyzyň ihlatyndan paýtagtymyzyň bir merkezinde, hasam bir cennet şäheri ýatladyp duran Medeniýet şäherçesinde Türkmenistanyň gahrymany biziň ustad şahyrymiz Halipa Gözel Şagly bolan ojagyna geldik. Häzir ýerite sowgatlarymyz bilen Halipany begenler. Şoň üçin o wagtlar saatlaşanatly ýetişimizde tomaş edin. Türkmen owatlaryny galy. Ene Mehriban tamaşaçylar, bize geldik. Palawyny ýita gelýär. Halipa biz Türkmen owat teleýaýlymyndan, owatlar saatlaşanatly ýetişiginden. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ruhsat bolsa giýräýli. Ýörüň oglanlar. Täze ýyllar gutly bolsun, geçiň. Ine o gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny ýazyk edip oturýar. O arkada prezidentimiziň açyp beren Türkmen owat teleýaýlymynyň şeýlede Aşgabat Meden diýinjalyş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Ýörüýte Aşgabat Meden diýinjalyş merkeziniň adyndan şeýlede Altynnaň Süýjülük kärhanasynyň adyndan sowgatlar bar, tergülçemenler bar, gymmat bahaly el telefony we ýigitlerden kabul etmeňizi haýyş edýäs. Kutlu olsun. Canı sağ olsun. Teyzeyliniz. Sağ olun Mehriban. Yılım parlak geldi. Doğru. Sağ ol. Yine ödümü de yalı ovadan tergülçemenler, Türkmenistanyň arkadan artistini. Sağ ol. Nuriyeti. Şimdi Aşgabat Meden diýinjalyş merkeziniň hünärmeni ne bagtyar. Sağ ol. Aşgabat Meden diýinjalyş merkezinde maşgalan bilen mehman hökümetiне çakyly gaty kabul edin. Bolýar, sağ olun. Emmäňizi hawa. İlk bilen hormatly prezidentimiziň özüni yetip gelen täze ýylymyz bilen gadyň gutlaýan. Gahrman arkadagymyzy gutladygym bir wasa wakyan agdy bir jewit ýyl gutladygymdyr. Şon ýalym ady dünýä dowlada hormatly prezidentimiziň dünýäne gutladygymdyr. Tebe hormatly prezidentimiz watanyňa mogullar. Ýer günüňe mogullar. Şon ýalym dünýäňe mogullar. Ol hemmekse basatýanda däl bolla. Dünýäň ogly bolmak, onu men öz hetirlemde ýadyanna. Sen danasyň, dürdänesin, dogrusyň. Ogdyň kowmusyň, röwşen dowmusyň. Watanyň oglusyň, dünýäň oglusyň, barlygyňda bagtyar bir arkada. Zatlar näme yürekden çykýar-da. Yürekden çykýan sözem hemise ol ýaýylmaly, ýazylmaly da. Hormatly prezidentimiziň ömrü uzak bolsun. Öz dünýäsini aýdym bar, mukam bar, saz bar, owaz bar, dowam bar. Hormatly prezidentimiziň gahrman arkadamyzyň ömrü uzak bolsun. Alyp barýan ýyl wähwitli, dünýä ähmiýetli, adamzat ähmiýetli alyp barýan beýik işler hemise ruhsatlara betlenten. Bir ýurduň, bir milletiň, bir halkyň beýik ogly, merdanas dowulsa, şo halk täzeden dowulýandyr. Şo halk dünýä dowulýandyr. Şo halk kalkynýandyr. Şon ýalam ýalkanýandyr. Dillerimiziň bir-birleşen heňi bar. Biz senlik arkada giň dünýä tenlik. Näde diýseňem ul sözüň jemi bar. Mümkin zat däl. Seni süýmän bilmerlik. Soňlanmasa tarypyňa gelermen, şat diliňmen, bilbiliňmen bilýärsiň. Gudratyňy özgü zada deňemen arkada sen dünýäsiň, dünýäsiň. Dünýäden ýokary zat ýok.
Dünya bizi gucağına ya. Dünya bizi ısırat ya, bizi yaşat ya. Şoň için en büyük zada, şeyle giyin zada, çuň zada, dünya denen olsam, onunla koruy zat yoktur. Hormat prezidentimizin ömürde bolsa, Türkmen müdüm yaşar. Köp sağ olun Halipa. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, maşalaryňyz abad bolsun. Arkadamyzyň saýasynda iziz arkadamyz ýurdumyzy wasp edýän şygyrlaryňyň höwri köp bolsun, galamyzyň uzy ýeti bolsun. Täze ýyl watanymyzy, ojoklarymyzy bagyt arsal döwlet bereket getiren ýyllaryň biri bolsun. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, ne özüňiz görensiňiz, Kuwat Şargulyf, Nuriyad Rejepow, Hajyat Mammedow, Azat Dönmedow, Türkmen Owat teleýaýlymyzyň dörejilik topar bilen bilelikde halipalarymyzyň käbirleriniň döwletli ojaklaryna bardyk, iş ýerlerine baryp, Aşgabat Meden Din Jalş Merkezining adyndan aýdymçylarymyzyň özlerine gowşurylan sowgatlary bular halipalara gowşurdylar. Ýigitler, janyňyz sag bolsun, kesiňizden kemal tapaň. Biz sunwata sarpaly ýurtda ýaşaýasyna mehriban arkadamyz bize ähli wagtda ýa özüňizden bellidiňiz görellik mektebi, terbiýe mektebi, mehriban arkadamyz bize ullar sylamaklydy, halipalar hormatlamakdydy, bize görelli bolup dur. Mehriban arkadamyza, halipamyza ýene bir ýola bize şeýle bir döwre wagt gepleşikler taýýarlap halka ýetirmäge uly mümkinçilikler döredip berende üçin ähli medeniýet sunwady işgärläriniň adyndan çäksiz alkyşlarymyzy aýdýas. Ediz arkadamyzyň ömri uzak bolsun, jany sag bolsun, işler rowaj alsyn. Niýetler gepleşigimizi ýene de sonra jogap arkaly dowam edelim, sonra ýene de owadan aýdymlara geçer. Sonra şeýle. Sunwady işgärine önam güýç berýän zat näme diýip hasap edýäňiz? Hajy. Halkyň sevgisi mükemmel. Haçan halk seni söýüp başlaýanda, sen özüňde uly önam we güýç diýip başlaýan. İlgünün sevgisine münasip bolmak men pikirimçe islendik kärdäki adam üçin uly bagyt miýdemejek güýç kuwat bolsa gerek. Düşünükli. Nuriyad siziň jogabyňyz? Taş töwereňdäki dost ýarlaryň wepaty ansana anam we güýç berýär diýip hasap. Sebäbi nähilsin otun bolanda da insanyň ýakyn zaýanlarynyň ikilik etip başlasa, ola ýan ruhdan düşer. Ola sunwada kim hatda durmuşda höwes bolma mukatly. Düşünükli. Ne kuwat siziň pikiriňiz? Bular bilen emlaşýan, emma maňa güýç anam berýän zat hakymyň Atabaý Çargulyf bolmaklygy. Sunwat ýolunaky şondan gelýän ýoly unutman, geljekki ýaşlara geçirip bilmek islegi, kalpda gaýnaýaka. Anam güýç meni terk etmede gerek. Düşünükli. Ne Azat bu soraga näil jogap bererkä? Soraga meýatdan çykyp gidendir Azat. Täzen gaýtalaýan. Sunwady işgärine anam güýç berýän zat näme diýip hasaplaýan? Ýigitleňe jogaplaryny eşitdiň. Siziň pikiriňizi bilmek isleýäs.
Suňa diýişgärine anam güýç berýän zat öz ukuyuny bolan, öz ukuyunyň hormatyny kadip bitirýär. Sebäbi islendiň adamda da zehnin bar. Haçan olan hormatlap wagtyny üstüne açyp bilse, onda anamam güýjem ýeterlik peýda bolan kadýar. Düşünükli. Onu size de gelecekte sunuwatta özüňize, sunuwatyňyza, zehiniňize anam bolup, bar bolan güýjüňiz, ihlasıňyz bilen diňe öňe ýörep, arkadamyzyň saýasyna hasam bir sunuwatda ulu üstünliklere ýetmeňizi arzulaýar. Ýene ýekeje soraw berjek, soňandan gepleşigimiz aýdym bilen dowam eder. Innik soraw şeýle. Her döwürde sunuwa diýişgärlerine görülle bolýan, öňe düşýän ustatlar, halipalar bolupdyr. Anhany şu döwürde şol wezipany kim ýöredýär diýip pikir edýär. Dogry aýdýan beýman. Her döwrüň özüniň uğralyndan ökünülýän ustady bolýar. Şu döwürde bolsa şol ajaýyp wezipany, bu ýson şulan Mehriban arkadamy şol wezipany ýerine ýetirýär diýip biljek. Düşünükli. Nuriyady? Elbetde menem şol pikirde. Elbetde özüňizden görensiňiz geçen hepde watan habarlar gepleşiginde Ahriman arkadamyz özüniň agtygy Kerim oly Berdimuhammedow bilen Festivaly studiýasyna baryp täze aýdym işleýiş sorullaryna tamaşa etdik. Şol pursatlar näme her bir sunuwa diýişgärni galkyndyryar. Sunuwa täzeden hyjut öredýän pursatlar. Ahriman arkadamyzyň işiniň aradasynyň näçe köp bolmagyna garamazdan sunuwa diýişgärlerini we sunuwaty ýanyny goýmaýar. Halkymyza, bagşylarymyza toýly günlerde aýtmak üçin bir näçe ajaýyp eserler sowgat etdi. Bu elbetde bize görülürlik mektep diýesim gelýär. Menem goşulýan, ollaýanam Mehriban arkadamyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Saat eserleri, aýdym eserleri dowamly bolsun. Mehriban arkadamyz ilmigamy bize görülli mektep bolup dursun. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Köp sag bolun. Arzulamaz hasyl bolsun. Indi söhbetimiz jemläliň, aýdymlara geçeliň. Häzir adama her ýeňiz bir aýdym aýdyp bilersiňiz, kaýdym aýdyp bilersiňiz bayramçylyk gününe dinleýijilerimize siziň ýerine ýetirmeňizde owadan aýdymlary ýetireliň. Gepleşmeden daşlaşma. Maksatlı kömülle çirey var rapıdı can gille Şehrimizin mimani devletli zaman gille Hey elle Yanırdı gatay cani, gel cani, gel cani, peydırdı diley gane Şehrimizin mimani, devletli zaman gelle Hey elle,
Yarımın akçıydı kar yali Bilmedim min ne gönü bar yali Yarımın akçıydı kar yali Bilmedim min ne gönü bar yali Başta sevdim seni Ne güne koydun beni Kaygılımı sevdim sana Kaygılımı sevdim sana Yarımın akçıydı kar yali Bilmedim min ne güne bar yali Yarımın akçıydı kar yali Bilmedim min ne gönü bar yali İlk başta sevdim seni Ne güne koydun beni Kaygılımı sevdim sana Kaygılımı sevdim sana Yarımın akçıydı kar yali Bilmedim min ne güne bar yali Yarımın akçıydı kar yali Bilmedim min ne gönü bar yali Yüreğim sen güzel ağlayar Dünyasıma dökmeyletin bugün Gel yanıma Senin bilen baktı günlerime İstiyadımda mı Senin dediğiminin batın İndi geç olur mu kayge Sonra düğünüm ağlayan kötü yer Yok ötegen gizler Min sana karışan Nedim gel nedim Yok ötegen gizler Min sana karışan Nedim gel nedim Min sana karışan Doğuşumu ağlattık korkudu Baktı duyan Senin bilen baktı günlerime İstiyadımda mı Fiilinde düğümünün baktım İndi geç olur mu kayge Sonra düğüm ağlayan kötü yer Yok ötegen ister Min sana karışan Nedim gel nedim Yok ötegen ister Min sana karışan Nedim gel nedim Min sana karışan
Yoga tegen gisten min sana karışan nedim Yoga tegen gisten min sana karışan nedim min sana karışan min sana karışan min sana karışan min sana karışan Gözlerim oğudun sen maralım Şirin şeker sözlerim oğudun sen maralım Boyun boyumuna ayır hayran altın kalayır Bıyıklık mitiben büyük oğudun sen maralım Boyun boyumuna ayır hayran altın kalayır Sayılıp mitiben bir oğudun zimaralım O abaram doğurdun, toydu durumda gördün Sana yüreğim verdim, oğudun zimaralım Boyun boyumlayım hayranatın kalayım Kıyılık mitiben bir oğudun filmaralım Boyun boyumlayım hayranatın kalayım Kıyılık mitiben bir oğudun filmaralım Yürekteki armanım yine kalıydım anım Min mollum sen kurbanım Uğudun sen mararım Boyun boyumlayın hayranasın kalayın Bayılıp mitiben bir Uğudun sen mararım Boyun boyumlayın hayranasın kalayın Sayılıp mitiben büyük oğudun zimaralım Boyun boyumlayım hayranatın kalayım Sayılıp mitiben büyük oğudun zimaralım Oğudun zimaralım Oğudun zimaralım
aşığını yakma sen aşığını iledim için görüşeli gödeler menin sözlüm için görüşeli gödelerdi menin sözlüm için görüşeli gödelerdi menin sözlüm için görüşeli gödelerdi benim sözlüm için görüşeli gödelerdi. Alayadım gülü konun bülbülümün kuvaqadın yeteğanın düldülümün aşığını yakma sen aşığını ilerdim için görüşeli gödeler benim sözüm için görüşeli gödelerdi benim sözüm için görüşeli gödeler benim sözüm için görüşeli gödelerdi benim sözüm için görüşeli gödelerdi. Didinletin yüreğin taştan Tanarça bolum sana baştan Ayırma meni kalem kaştan Ovadan siya kara taştan Yamana mengletme meni Nirede vadadan hani Bağrımı parçalap beni Doğdadın yaralı teni Yamana mengletme beni Nirede vadadan hani Bağrımı parçalap beni Doğdadın yaralı teni Didinletin yüreğin taştan Tanarça bolum sana baştan Ayırma beni kalem kaştan Ovadan siya kara taştan Yamana mengletme beni Nirede vadadan hani Bağrımı parçalap beni Doğladın yaralı teni Yamana mengletme beni Nirede vadadan hani Bağrımı parçalap beni Doğladın yaralı teni Şehrimizin bevlisin Beni şahir ettin nevi cemal Barınaның yeke oğlumun Rehmeyle mehri cemal Barınaның yeke oğlumun Rehmeyle mehri cemal O kara saçlıca akıl
akıllı başlıca yarım var benim aydan ovadın. O kara başlıca akıllı başlıca yarım var benim aydan ovadın. Akıllı başlıca yarım var benim aydan ovadın. O garip başlıca akıllı başlıca yarım var benim aydan ovadın. Akıllı başlıca yarım var benim aydan ovadın. O kara taşlıca akıllı başlıca yarım var benim aydan ovadın. Ine mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, paýtagtymyzda ýerleşýän Bostan Howly mebelleri dukanyny ýadgy edýän owalar sağlaşan natly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny ahyrlap barýar. Elbetde gepleşigimiziň bu bayramçylyk sanyny mehriban arkadaşymyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen owa tele ýaýlymyzyň şeýle de paýtagtymyzyň gorkuny görüp goşup oturan Aşgabat Medeni Diň Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarlanyldy. Gepleşikde gowy gyzykly söhbetler etdik. Şerinden owadan aýdymlar, halipalarymyň dörejiligininden, mehriban arkadaşymyzyň ilhamyndan ören ajaýyp aýdymlary, eserler gepleşigimizde ýerine ýetirip berdiňiz. Gepleşigimiziň arasynda wagt tapyp näme halipalarymyzyň iş ýerlerine, döwlet ojaklaryna baryp, ýöreýte sowgatlar bilen olary täze ýyllar bilen gutlap sowgatlar bilen begenlerdik. Gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýas, sunwatda abraýyňyz belent bolsun, maşalaňyz awat bolsun. Gepleşigimiziň ahyrynda da bir alkyşly arzuwlaryňyzy dinläsimiz gelýär. Sunwatymyň haqqy bolnary Bahman, mehriban arkadaşymyz bize şunlara mümkinçilikler döretip berýär. Şunlara mümkinçilikler döretip berýän üçin Kahraman hem mehriban arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Kahraman arkadaşymyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydamy rawaç bolsun, belent başy aman bolsun. Kahraman mehriban arkadaşymyzy bütün Türkmen halkyny Täze bayramı bilen tüýsüremde gutlaýan Täze bayram hemmemize her birimize bagyt getirsin, üstünlükler getirsin. O menem sportatdan peýdalanyp ilkeline Kahraman arkadaşymyzy ähli Türkmen halkyny ýetip gelýän Täze bayramı bilen tüýsüremde gutlaýan Kahraman arkadaşymyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydamy rawaç alsyn. Sunwatymyň haqqy bolnary Kahraman arkadaşymyz elmydama bize görelli bolup dursun, jany sag bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun. O menem fursatdan peýdalanyp ýetip gelen Täze bayramı bilen Kahraman arkadaşymyzy Türkmen halkymyzy tüýsüremizden gutlaýan oý mehriban arkadaşymyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýyl ýurt bäkfetli tutýan tutumlary elmydama rawaç alsyn. Menem özgedegimde bizim halipamyz, ustadymyz Kahraman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýas. Biz bagşy sadanlar üçin, ähli sunwat işgärler üçin şeýler uly mümkinçilikler döretip berýär. Bize diňe işlämek galýar. Diňe biz bagşlananlara däl, ähli halkyna, ähli halkymyza uly mümkinçilikler döretip berýär Kahraman arkadaşymyz. Bizem arkadaşymyzyň önemli ders, täze aýdymlar işler bagşlar bolup, aýdymçylar bolup, diňe arkadaşymyz bilen öňe ýöräs. Täze ýyl bilen Kahraman arkadaşymyzy Türkmen halkymyzy tüýsüremden gutlaýan, geljek ýyl ähli arzuwlarymyza, maksat muratlarymyza ýetirýän ýyl bolsun. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýene bir ýola ýetip gelen Täze ýyl bayramy gutly bolsun. Nädir? Gepleşigimizi bu ýonşly aýdym bilen mehriban arkadaşymyzyň ilhamyndan ören
öňe diňe öňe jan watanym Türkmenistan ýa-ni ajaýyp eser bilen agdy birlikde şol aýdymy jany sesse ýerine ýetirip gepleşigimiz jemler söýeni ni bir täze ýyl bayramy äli gepleşikde bir sowa dalmany gowy ýasydyk. Muman sowa çykdyjylaryň az bolup aýydawadan sowatlar alynýan bayramçylyk inni edil aýydawadan adal ýöne aşawa meden diň jalş merkezinden size täze ýylyňyzdan gutly bolmakly ardy bilen sowatlar bar. Şol sowatlar gowşurasymyz gelýär. Ýörüýte bunu 2017-nji ýyldan bäri gepleşigimiz dowam edýär. Bu gepleşigimiziň köp sanyna gatnaşdyňyz. Halkymyz tarapyndan gyzgyn söýüp alanyňyz, halkymyzyň alkyşyna münasip boldyňyz. Ne ýörüýte bir türkmen wady tele ýaýlymyna tomaşa edeňiz, aýlar geçer, ýyllar geçer. Ne ýörüýte bir owalar saýlaşan atly gepleşigimiz size ýatladyp durar ýaly. Ne ýörüýte bir nişan ýadygarlyk sowga düş sowgatlary kabul etmeňiz haýyş edýäs. Sağ olun. Sağ olun. Ne, her ýeňde. Sağ olun. Biri aşağı meden diň jalş merkezining adyndan şo wagtlary gutly bolsun. Sağ olun. Näsip etsin. Ne-de täze ýyl wagtlary aşağı meden diň jalş merkezining adyndan. Sağ olun. Döwür köp bolsun. Geljekde de şeýdip halkymyza owadan aýdylary ýetirip duruň. Ne-de geljek ýylyň arsally hatam tüýjülüge beslenmeli ardulanyp altynlar şakalat önümlerini öndürýän Tuzkärhana adyndan her ýerde şular ýaly sebep tüýjülükden ýerleşdirilen şu sowgatlarym kabul etmeňizi haýyş edýär. Ýa-da ýazgydan soň sowgatlaryňyz alyp gidersiňiz ýöne mümkin bolsa sahna geçelim. Mümkin bolsa gepleşigimiziň jemini Mehriban arkadamynyň ajaýyp eseri bilen jemläliň. Gepleşigimiziň ahyryna hakyň syýlany, halkymyzyň hormatly Ilýaşul Syýp saýlany Mehriban arkadamyda çäk zalkyşlarymyz aýdýas. Ediz arkadamyz ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Bize döredip berýän mümkinçilikleriňiziň gadyryny bilip siziň ynamyňyzy ödäp geljekde size bagtyar türkmen halkymyza ak yürekden hyzmat etjekdigimizi tüýsüremizden ynandyrasymyz gelýär. Bursatdan peýdalanyp Mehriban arkadamyzy bagtyar türkmen halkymyzy ýetip gelen täze ýyl bayramy bilen tüýsüremizden gutlaýas. Täze ýyl yrsally, bereketli ýyllaryň biri bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Elim jahan mehr mukami Türkmenistan bahar bayrami Türkmenistan dostluk mekani Öme dine şan vatanım Türkmenistanım Öme dine şan vatanım Türkmenistanım Acap çağım var Yalkın taşyan şam çırağım var Akbilimiz büyük girsin Kahraman halkımı var Ömür, dine ömür Şan vatanım Türkmenistanım Ömür, dine ömür Şan vatanım Türkmenistanım
şöhret, arkada şöhret.